Biz hem Lewap vilayatynyň Ceyhun birleşen folklor tans toporu bilen şu geçirilen halkara festivalyna bir näçe döredüzük eserlerimiz bilen geldik. Bir näçe tanslarymız bilen geldik. Biziň bu festivalynda özümizden ýürüte taýýarlan täze ene mamalardan, ata-babalarymyzdan gelýän milli folklor däplerimiz, tanslarymyzy bir täzeçe öwüşgün bilen häzirki zaman döwrewap görnüşinde işläp bir näçe çykyşlarymyzy getirdik. Biz bu festivalyň geçirilmegi bilen özümüz diýsen begen ýar horbatlar arkadagy serdarymyzyň biz üçin etýän atalyk aladatyna tüýsürekden goňýar. Çarlaklar, vasfı dağlar aşıbıdır. Üstepip kadanaydı, güvünlerimiz coşubudur. Güvünlerimiz coşubudur, güvünlerimiz coşubudur. Toylar